İnsanın dünyaya iniş kudreti, durmuş, coşkun kudreti. Hey şunun ötür büyük hem kımmatlı baylık, barınka. Bu öz başını alemin hem Allah yaradanın imtihana beren ullukan soğudu. Kardına verilen serpay. Hatta yavanı, vavşı hayvanlarım şunu düşünüyor emma dine adamzat. Öz ulumsuluğu hem soğatsızlığı sebepli entäge çenni bu verilen kudretin gımmattığını doğru düşünüp bilmeyen yaşap gör. Çağı, perzent, nesil, bu bize Allah Teala tarafından verilen yeni bir ullukan serpay hem cevapkärçilik. Eğer yaradan islemesi ya da seni münasip görmesi, sen bu dünyada perzentsiz, boş yürep, şol boşluğun bilen ötüp gidersin. Şol sebeplim adam çağası, beylik insanların arasında özünü, näçe bilent görse de emma çiğlesi çıkmasa, bu dünya gelmeğin hem ölümün düzgünlerini ıhtiyarlı etmeni hicen başartmıyor. Şunki Russiýanyň resmi tarapdan Ukraina garşy edýän hüjümi hem görkezýän zalimliklere insanyň tiýgatyň, älemiň hem Allah Teala'nın düzgünlerine hem kanunlaryna garşy çykdy. Ýöne şol bir wagtda bu bolýan zatlaryň hemmesem Hudaý tarapyndan berilen çiğlesine görä bolmaly ýalam öz ahyrky hem ýygdyrly netijesine ýetip geldi. Allah yaradan sana ceza verecek olsa doğrudan ilki bilen aklını alyan eken. Bu olan zatları eysem başkaçı ne edip düşündürüp bolýar. Özümüz sıynedik görüm. Dünyanın en ulu devleti nevtini $100'dan gazy bolsa $2000'dan üstünlükli satıp oturan devlet. Hem maharetlerini dünya bazarına üstünlükli hem en ulu bahadan eksporta satıp oturan devlet. Demirin, buğdayın, kömürün narxını dünyada en ulu bahalar bilen satıp gurada oturan devlet. Daşary sewda balansını absolut rekorda getirilen devlet dünyanın reytinginde o insanı en güýçli ýurtlaryň hatarına girýän devlet. Birden hem hiç bir sebäpsiz ýagdaýda Yekece hem en bir samsyk karar bilen 140 milyon halkyny hem ykdysadyetini yer bilen tekidläp 2 hepden içinde ýognaýandy. Bular ýaly waka dünya taryhyny hinidi çenni görülmedik zat. Şu şakaçyny dünya taryhyny ötüp giden hemme döwletlerim näýlem bolsa kem-kemden hem ýygdyrly ýetip gidýärdiler. Olam köplençi daşky ýa-da bir tebigi faktorlar sebäpli emma berdi. Absolut ideal şertler bilen gurada oturan öz döwletini öz elleri bilen ýogna ýandylar. Eýsem başgaça kim nähili düşündiribiljek bu bolýan zatlary. Sowatsız adam muňa gudrat diýer. Ya ýene bir başga düşündiriş tapjak bolup synanşar ýöne Hudaý ýüreginde saklap şoň düzgünlerine görä ýaşap beren insan gaty gowy düşünmeliler. Gudraty güýçlümiň karary bolmasa bu dünýäde sebäpsiz ýekiji de çöp gymallamajagyny. Putin bu ýerde hakykatdan soňky aklyny ýitirip hemme araçaklardan geçip özüni kanunlardan ileri çıkardı. Başkaça aydamızda olarlar şeyle yeňillik bilen İslam düşmanlaryna terörist adyny dakyp oturan döwletiň baş tutanlary inni özlerini bir kanunlaryň hataryna geçirip özleri teröristlerin hem dünya düşmanlarynyň hasabyna girdiler. Hakykatdan Türkmen eliniň öňden aýdyp gelen gazyma düşersiň nakylyny näde işleýändigini siziň her biriňiz inni synlap bilýänsiňiz. Inneden weýlak Putinin akwaly hem şoň töwereginde üýşen şagallan akwaly Gaga tribunalynyň oturgugyny tamamlanjagyny hakyna hiç kimiň şüphesi ýokmy diýen. Edil şol Miloševićiň akwaly ýaly ýa Saddam Huseýniň ýaly Bushpanagyň akwaly şolonkydan gaty bir ýetişik bolmajagy besbelli bolup dur.
Şuunki Ukrayna'nın hem beyleki dünya çeşmelerinin beriyen malumatlarına göre Потери России в войне уже приблизились к 20 тысячам личного состава. Это больше, чем в 2 чеченских войнах. Уничтожено 2500 бронированных машин и танков, сотни летательных аппаратов, артиллерийских систем и средств ПВО. Захваченная и пригодная для использования техника переходит на баланс украинской армии. Ondaşından 50 mindən qoğrağı eyyəm yaralanıp mayıp bolly. Siz ödüňiz bir pikirlerini görün. Hatta Afganistan'da 10 yıl uruşun dowamında 15 bin adam wepat boldy. Bolýan işleň maştabyna. Şoňa düşünýäňizmi? Ýöne bu bolýan uruşun iň elhenç tarapy bar. Olam şu an Ukraina meydanlaryna ençeme ýaşajyk çağalan cesetlerinin çüýräp hem porsap ýatyşy. Özlerine своих не бросаем diýip bokurdaklarını ýyrtyp oturan Rossiýaň bir binamyz harwalar bolsa, şol cesetleri haramy bulap aýrynam diýen ok. Bunun başka da organlaşy tarapy bar. Olam şu Rossiýaň propagandasyndan gägirip doýan halky öz çağalaryny, öz elleri bilen şu ajdarhan aglyna getirip ýidirýän bular ýaly halka başka nähil at takmaly. Öz çağalaryny nebs agyrmadyk halka kimin nebs agyrar öýdýäňiz? Eger bulan öz-özlerini nebs agyrmasa, onda bular ýaly halk aslynda başka biriniň rehmine ýa geçirimligine munasipmika? Nirdesin gulyaly gullap oturan döwleti düýüne şeňle ýumrup halkyny garana salmaga gelen bu arwahlaryň köpüsi entägem edip oturan işleriniň elheçligine düşünesleri gelen ok. Şu at Rossiýany gollap oturan propagandistlaryň iňur esasy garşylyk argumenti olam şol Ukrainanyň harwalarynyň hamala 8 ýyllap Donetsk hem Luganskiň ilatyna garşy görkezden zalimliklermişin. Şol sebäpli men size şul uruşun näme sebäpli hem kimin karary bilen başlan hakda adawlyk düşündirjek golaýyn ýyllaşlar. Belki de sizin köpüňiz bilýänem dälsiňiz ýöne şu wagtky Russiýaň Ukrainada hüjüm edip oturan territoriýalary 80% gowrak edil ors halky bilen eýlenip otur. Siz düşünýäňizmi bolýan zatlaryny? Biz halas ediş missiýasy bilen ors halkyny halas etjek diýip gelen Oşunlar, Ukrainanyň halkyny garanoklar, edil öz ors halkyny garap otyrlar. Onam näme üçin? Sebäbi bulan ömründen hiç kim güllüje çykmady da. Şeňizmi şo Krymda bolşýaly. Bolsa Orsiýanyň köreden gelen taktikasy hem siýasaty. İlki bilen başka ýurduň içine aly bilen ýa zorluk bilen öz ilatynyň esli hasabyny siňdirip, soňra bolsa şol ilatyny hamala halas ediş bahanasy bilen keseki döwleti polny basyp almak ene şol Orsiýanyň öňden gelýän siýasaty. Ýadyňyza düşýärmi men Afganistan hakda eden süjedimde size Orta Aziýanyň içine Ors padşahynyň karary bilen zorlap salynan esli Ors maşgalalary hakda gurrun beripdim. Ene şoň ýygy. Edil Gazakstanda da şoňaly wakalar kän emine geldi. Siz bilýänsiňiz da şol siýasat Rossiýa ähli goňşy ýurtlar bilen amala aşyrtdy. Bir döwür. Şolaň arasynda hem Ukrainanyň topragyna zorluk bilen gelen tohumlary, inni bolsa şo tohumlary Putina, şo rejime boyun eğmedik öz orslaryny Putin öz goşuny bilen garap otyr. Synadyň şu karta Rossiýa bilen araçakda oturan Ukrainanyň hemme şäherleri 80% edil arasynda ors milletinden ibaret. Şolaň arasynda hem Donetsk bilen Luganskiň ilatan bar. Şol sebäpli Putiniň bandasy Ukrainany arkaýyn basyp alarlar diýeni bu ýerde orsyň siýasaty bular öz gapanyny öldürni amakla itekläp sarly. Öz halky bulary gul bilen garşy alarlar edip bu kellesizler uruşyň dowamy 3 günden köp bolmady ötdiler. Şol sebäpli öz goşunlaryny ýygyly ok däri bilen üpçün etmän gaýtam her bir eskirin gapdylyna paradny formasyny sürap akitdirdiler. Ondan ötürem bular harwlaryň arasynda enjime polisiýa hem amonyň işgärlerini goşup uğratdylar. Şol basyp alynan territoriýalarda halky köşeşdirmek üçin edil Orsiýanyň içinde şu wagt öz halky bilen edip oturulan oýunlar ýaly. Bu da başa bara öýtdi. Bolmasa içeri işler ministrliginde degişli polisiýa işgärleri başga ýurtlarda bolýan harby operasiýalaryna hereket etmäge aslynda da haky ýok. Hem dünýä kanunlary boýunça, hem şol Rossiýanyň hatda öz kanunlary boýunça da. Emma gelin ýene de
Şu Ukrayna bilen Rossiýa arasynda turan uruşyň ilkinji hem düýp sebäbine gaýdyp gelelim. Ýa-ni gaýdyşym ýaly Rossiýa bilen Belarusiýanyň araşaýaklarynda ýerleşen Ukraina ähli ilaty 80% gorak edil etniki orslardan ibaretdir. Edil şol Lugansk bilen Donetsk vilayatlary ýaly. Şol sebäple 2014-nji ýylda FSB'niň içärleri şu taýdaky orslaryň arasyndan iň butoran hem haýwan derejesine ýeten raýatlaryny saýlap häkimligi bikanun ilerlerler. Onuň sözüne de hamala öz orslaryny halat etmeyi bahanalap, ýanlar bir topa şolar ýaly işsiz hem alkaş illeşlerini süýräp getirip, şo toprakda bulara garşy çykan Ukraina raýatlaryny zorlap, gorkulyp, öldürüp öz wagşy siýasatyny oturtdylar. 8 ýylda bu haramlar öz eden etmişlerini Ukraina harbularynyň boynuny ýüklep, şo propagandasy bilen dünýäniň köp jemgyýetlerini inandyrdylar. Hamala Ukraina halkyny natsistler bilen banderovçylar baswaly diýip, indi men size Rossiýa propagandasynyň nädip işleýänini hem ýalan töhbetlerini, nädip ýasaýyşlarynyň delil suwutnamalaryny görkezýän. Ýöne ondan gelin gowsy ilk bilen şu Donetsk we Luganskda bolup geçen wakalaryň hakiki taryhyny açyp synlandy. Ine şu haramzadan adyny Arsen Pavlov diýerler. Rossiýanyň Rostov-na-Donu şäherinde bir döwür avtomobilde asnadyna jürüp ýören bu haýwan soňra Ukrainanyň taryhyny köp kişe Motorola wakam bilen belli galdy. Rossiýa medialary bu tentegi gahremanyň hataryna jany düýdekläp salan soňlar bu kellesiz malyň tormuzy düýülen sypyp gaçdy. Ondan soň bu şagal soňky adam şeklini ýitirip polny bispirjere ýetdi. Ulanjağını ulavansan FSB'nin ödümünü ahırsan yoğunu yanmalı bolly. Sebäbi bu paskuda Çin'den aşıp başlansan öz hereket Putin'in diktaturası üçinem lokal problema öwrülip başlady. Donetsk bilen Lugansk'in ilatyny kim garana salyp gorkastyna saklady biljek bolsaňyz onu şu jagaly wiýany synlap görýän. Бо у нас все немножечко спят. Война людей не ебет. Там никого нету. Не похуй. Вон туда лучше стреляй. Вон, смотри. Нет, туда зачем стрелять? Там же враг. Долбоебы-то спят у нас здесь. Понимаете? А жену? Будем ждать, пока люди начнут просыпаться. Ну просыпаемся, ребята. А? Дрочить мы долго будем, блядь. Кооператив позитив. Стой, где там коровы еще? Ну, уже не... Чуть ниже надо. Сейчас начнется. Что там у нас бывает? Не стрелять, патрон. Никого вызывай, шутка. Первый на связи. Бля, ну что там вообще нахуй водите, ебать, по нам Бога не ебашит. Ничего не слышно. Кто ебашит? Что, с ума сошел или что? Я со стороны только что прилетел Бог по нам. А может, между нами кто-то кидает, а? Слышь, ебать, я вот еще шпиля возьму, нахуй, спешите все здания, нахуй, чертям нахуй. Ine edil şeydip her gün şu toprağın yaşayıcıları yatıcağını karşılayarlar. Görüşünüz ýaly bu haramdan bolan mal günlü yöne keyfini öz iyatını ine şular ýaşak sowgatlar iýerýärdi. Şol sebäple FSB'nin karary bilen 2016-njy ýylyň oktýabr aýynda Motorolanyň öz ýaşaýan jaýynyň liftiniň içinde ýary öldürýärler. Edil 4 aýam geçirmen
2017 ýylyň fevralyny beýleki şoňa meňdeşi Givi lakabyny göterýän Mikhail Tolstoy atly orslaň başga bir haramzada gahryman şagalyny günlüden unertany öz ofisinde granata bilen atyp jaýyň içinde içe getibilen çyrşaýarlar. Sonra bolsa ýene-de bir ýylyň 2018 ýylyň awgust aýynda DNR ýani Donetsk Narodny Respublikany ýalan baş tutan bolan Aleksandr Zakharchenko gedebi ýetdi. Aslında şu toprakta oruslara ayak allığından kömük edip oturan bir topar polavoy komandirler paşti hemmetinin akkali şov sınareti bilen oturdu. Putin'in rejimi öz gara vahmetler için bulan her birini eşek kimin üstünlükle ulanıp bolan sonra yoğunu yandılar. Sebebi gatıgı düşünýärdiler bu haramlan kimdigine. Şol sebeple artık maçı bihippe şayatlardan üstünlükle dinýärdiler. Elbette Putin'in propaganda onları bu cinayetlerin günahını sonra herlik bilen Ukrayna hükümetinin boynuna yüklediler. Ukrayna hükümetinin bu dağıtları hiç şili dahil bolmadığı sonra mümkün sapar tasdiklerini emma bu haramlan her birisi şular yali ölümlere münafipti hiç kimde de sorak dörütmedi. Inni bolsa gelin yine de bir orslun Ukrayna karşı yol boyu ağdak gelen esası ayıplaman üstünü aşık olup finanşalıyım. O da şol Bandera ya Bandera sözünü düşündürüşmeyecek kuralık. Aslında Stepan Bandera diýilýän Ukrayna gahrymany hakda sizin haýsyňyz hem näme bilýäňiz? Orsydyň propagandasy natsist bilen nasionalist türlerini gatykän olup ýürüdi, gaşdyryp otyr. Ýöne natsist, faşist diýip aňladýan bolsa, nasionalist milletçi ýagny milletçilik duýgusy bolan watanyny upadar bolan adamyny aňladýandyr. Stepan Bandera hem edil şolar ýaly milletçilik duýgulu adamdy. Ömrü boyu Ukrayna öz başlyklygy üçin güreşip gelen adamdy. Hem oruslara karşı hem nemislara karşı. Şol sebeple 2. Jahan uruşunda hatta nemislerin Sachsenhaus konslagerinde 4 ýyllap ýagny 1947 ýyldan 1944 ýyla çenli oturup gelen adam. Hem ýene de 2 dowany Oswiecim konslagerinde ýitiren adamdy. Men sizi häzir Wikipediýa sahypasyna iýermeýänne onuň ugusy men sizi edil Rossiýanyň ady belli rusofoby hem millet paraşysy bolan Boris Mironowyň çykyşyny hödürleýin. Dinleň. Прежде чем бросать такие ярлыки о фашистующем Бандере, и прежде чем говорить, что это фашисты типа Бандеры, вы хоть биографию Бандеры, самую маленькую, в любой энциклопедии откройте и прочитайте. Мужик-то отсидел в концлагере Заксенхаузен с июля 41 года по декабрь 44 года. Это в том самом Заксенхаузене, где убили Якова Джугашвили. Какой фашист? Откуда фашист? Ведь как только Бандера объявили, правильно это называется, акт возрождения украинского государства. Как только Бандера в июле провозгласил акт возрождения украинского национального государства, он тут же оказался в концлагере. И всю войну там просидел. Но когда немцы его выпустили, потому что им нужно было попробовать взять под себя УПА, Украинская повстанческая армия, которую мы тоже красим одной жирной черной краской. Они выпустили Бандеру в декабре 1944 года. И Бандера отказался сотрудничать с немцами. Как он мог сотрудничать? У него ведь 2 брата были уничтожены в Освенциме, в концлагере. Так вот, задайтесь вопросом. Когда вы кричите, что Бандера – палач украинского народа, и чуть ли не всемирный палач, и чуть ли не самый кровавый палач времен Великой Отечественной войны, вы задайтесь вопросом. Где он это мог сделать? Его называть фашистом. Человека всю жизнь боровшегося с фашизмом, его называют фашистом. Ýöne hakiki natsistleri görjek bolsaňyz, onu Rossiýanyň hökümetiniň öz içerisine özlüce synak görüň. Bu tema boýunça men size hödürläbejek suwutlar bilen gatykän emma bu hakda gürläp başlasam, aýratyň usujadyňam çägini aýtmaga ýetişmermikem diýen. Şol sebäple men size bir näçe mysal görkezýän şuýerdi.
Şu adamını köpüğünü goğutan yazdın, ha? Roskosmos'un başlığı olan Dmitri Rogozin'in edil ödüşü. Emma sizin köpüğünüz bileyenim değilsiniz bu hakikatinin tupoy hayvanın hay sporsu deşikten çıkıp kâkimliğe gelen hak. Onu seyredin yeni de kâvırdatları. Tanıdınız mı? Edil ödü. Şol Dmitri Rogozin yöne önkü durmuşunu. İnnem şu hayvan sizin sevgili orsedinizle hakimlik sürüyor. Onu şu yerde kimin hakiki natsist ya başkası faşist diyen yerlikli soru yüze çıkıyor. Haysiniz aydıp bilecek. O Rusiyan vefadarları. Siz o adamlar inolmanını bir yönü köcüdağda düşünecek olun. Esasen şu rejimlere canını ölüp işlep oturanlara yüzlenyen şu yaşaları goğalla oturanlar. Bizim hemmemizi tarihte asırlar boyu ağrılı için edirmenin gaydusuz milletimizi inni kakoyta var. Orslan neredesin porsu pamoykasından çıkan şıpanası eğilip oturanını gören yok mu? Siz özünüz inolmanını şırattırı namus eden yok mu? Ey Türkmenin binamusları. Ya siz Türkmen değerli haysıdır var. Porsu domuzdan doğulan imansız haramzadalar mı? Siz öz halkında şeydip aradan satıp neyme utorunuyacağınız? Ya siz doğrudan şular sizin eden haramçılıklarınızın kadrini bilir ödeyeceğiniz mi? Vakti gelene sizin her birinizi şeydip bir porsa hacetxanalarda gark edip öldürmeyeceklerine goğununuz yettiğe mi? Bunun hakiki yüzlerini siz entegam görün yok mu? Kem akıllar, ona yeni orsaklar üstüce seyredin hem dinleyin. Şu rejimin resmi taraftan dünya beyan ediyen Есть siyasetini. нехилый шанс, что Украина и Грузия вступят в НАТО при нем же. Нет, Есть. нет, Есть. нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля. Это вот... Хрен вам, вот вам, а не вот- НАТО. Вот, это вот- прямо, даже не мечтайте, твари. Это вот, собственно, и есть суть ультиматума, который... Это который абсолютно обсуждался очевидно в любому Женеве. русскому человеку. Который обсуждался в Никакая Женеве. А украинского человека Украина, спроси. а плевать. Это наша русская земля. Это никакая Украина там ничего не решит. Понятно, что русские вошли с ультиматумом. Значит, Зашли с никогда ультиматумом. Украина и Да, Грузия не должны вступить в НАТО. Потому что появился шанс, Да. что это произойдет при действующем президенте, и его наследие, Потому которое что он предъявит Украина, это, вообще-то говоря, потомкам. вписала сейчас в Конституцию. Вот Или именно. вписывает в Нет, Конституцию, там что куча мы стремимся в НАТО. Мы отнимем у вас вашу Конституцию. и сожжем ее на Красной Да. площади, на лобном месте. Нет, посажим ее на Крещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышках. Тогда они побегут от тебя в НАТО просто. Нет, вот нет, нет. Они побегут. все побегут к нам, поверьте мне. Украинцы, welcome home. В общем, Ödüm bana bu yerde in bulkunç sadı neymi deysene. İnha şul adam, ödünü jurnalist dip çıkış ediyen insan, hakikatte erkeklerle yastıkta şolup yürüyen bir bağışlamanın pidarat. Onam öd diliyle aytmanı utananım. Политический гей. Я нет, я абсолютно нормальный, к сожалению, генетически. Так я начинаю гей. провоцировать, вы чувствуете я бы себя- так хотел быть натуралом, я тебе честно скажу. Ты Мне бы серьезно? абсолютно, мне бы Ну, было так Антон, мы удобно бы сходили жить. на свидание тогда. Ну, может Я бы быть, сходила ты бы. красивая баба, конечно. Ну, всё, Я ладно. еще раз говорю, мне просто очень не повезло в жизни в этом смысле. Сейчас меня распнут все пидорасы мира. Demek başkaçı diyemizde bu rejimlere işlep veren siz yani hayvanın başlıkları aslında pidarallar oluyor da şeyle mi? Şular yalan pidaraldan gaydusuzluğu sizinkiler hem ken oluyor da eğer bunlara gurlayabilen olsa siz hem dilinizi götünüze sokup lal ol oturan olsanız şeyle mi? Sebebi şu haram donuda utunuyunum diyen o ya korkuyunum diyen o ama sizin her biriniz öz köleğinizden korkuşup dilinizi sırtınıza yığınıp lal olup yaşap gördünüz. Şu pituğlam diyenden çıkmanı korkuşup onu sizin özünüz kim oluyorsunuz da onu siz de aslında bolmadık ne hilim mertebeyle namusun davasını çek oluyorsunuz her kadar onu sizin ol trenajörkalarda çişirip veren muskullarınızın bahası ne çavar ya düşüneceğiniz mi şabı tentekler sizin hemmenizi yine şular yalı pituşillalar yüpünüzden çekip öküz kimin iyidip bilen olsa onu sizin her birinizin kim oluyorsunuz şunu muraydın hani özünüzden bana aytmasanlar dinleyin ha şu hayvanın bağır oturan zatlarını В Среднюю Азию ворвутся банды, ИГИЛ и все остальные, которые будут концентрироваться в Афганистане. Проблемы не решены. Бедные, безработные, голодные.
А рядом богатый Таджикистан, Узбекистан, Туркмения. Они ворвутся, будет резня, но мы вмешиваться не должны. Но когда через какое-то время сбежавшие оттуда руководители, допустим, в Москву или, там, не знаю, в Саратов, обратятся с просьбой к главе российского государства принять в качестве губерний в состав России, мы их примем, защитим и очистим Среднюю Азию от всех экстремистов, радикалов и всех фанатов. И у нас будет Душанбинская губерния, Бишкекская губерния, Ташкентская, Ашхабадская, Чимкентская и никаких республик, никаких президентов. Ine şu paskuda bolsa da halkın galabının kaçıp yetiştiğini dirke bulam öz devletinin resmi vekili değerli değilsem. Ona yine de vardınlan şu mirzotan diyen dağıttırını. Eysem kellesi hem ahlaki. Düdü adamın diline şular yalı dağıt gelir mi? По Конституции статья 3. Высшей конституционной властью является многонациональный народ России. Как вы к этому относитесь? Признаете ли вы его? Отвечаю отрицательно. Никогда ни в одной стране мира власть народу не принадлежала. Так а зачем вы тогда перед народом сидите здесь? А вот и сижу, объясняю вам, чтобы таких дураков, как вы, больше не было у нас. Вы все еще не можете понять. Вам в 17 году сказали власть народа. Получили власть народа. Вам Ельцин обещал власть народу, демократию. Получили? Я вам объясняю, что вам никто никогда власти не даст. Власть всегда в руках мафии, бандитов, криминалов, коррупционеров. От царя до сегодняшней власти. А нас и сами в белом платье. И больше завтра ей власть принесли. Нате власть и сажайте их в тюрьму. Дурочка ты! И уходи отсюда из зала. Вот такие сумасшедшие мешают России. В Конституции написано. Ничего не соображают. Şu ömden aydık gelen dağıtları, hakikatten şu ülke Putin rejiminin alıp barayan siyasetinin düyük sebebinin üstünü amıklı açtı mı kadiyen? Bularını bunu gizleyelim diyor ona. Yani ben sizin ünsünüzü başka da çekesim geliyor. Siz inniden sonra şulara doğun diyecek mi? Bular öz halkının mal hasabını almayanınızı onu sizin her veriyinizin bular için kimdiğini henüz düşünmediniz mi hayvanlar? Ha, şu hafta uluğun nemedini biliyorsunuz mu? Bunu hafta krematori diyorlar. Başkası aydamızda ölen adamın cesedini yakyan yürütü maşin. Şular yalı maşinlerin eslisinin Rusiyan harbi koşunları öldürülen Ukrayna'nın toprağına sürüp getirdiler. Ondaşından şu adki dünya razvedkalarının beyan edip oturan haberlerine göre Rusya'nın harbi koşunlarının intendant bölümleri, yani eskerlerin hocalık zerurluğunu amala aşırayan gullukları, hükmanı suratda milyonlarca plastik haltalar bilen üpçün edildi. Ne için edeceğiniz? Entek düşünmediniz mi? Edil cesetleri yığınıp yakma için. Şol sebeplen berde yeni de bir yerlikli sonra yüze çıkıyor. Olar yalaki ençemi hasapta kimin cesetleri yakılmalıka. Haysiniz entegim düşünmedik bolsanız, onna şol kiyibin eteğine yerleşen Buça rayonuna bolan elhenç vakalara sin edip özünüz netice çıkaracak bolun. Men has düşünüklere edip aydayın. Putin'in hut öz gönümel buyruğu boyunca Rusiyan harbaları şol Buça'daki yalı bolan kırgınçılıkları ümünden planlaştırıp neçe adam öldürmelisini çenini hasaplap Ukrayna'nın toprağına girdiler. Özlerim şu aşılıklara сопутствующие потери, yani bağlanışıklı geçiyen yıkılar diyorum, odanlap attandırıptırlar. Başkaça aydamızda bu haram devlet, öz haramdan inen rayetleri bilen, Ukrayna'nın toprağına kömük bilen değerlediğine gırgına salıp öldürmek misyeti bilen geliptirler. İlk başta dünya cemiyetlerine ençeme yalan sözleyip bular sona vaka niyetlerinin kemirgizler onduran oktular. Şimdi bular açıçan Ukrayna'nın devlet hem millet tökbününe üye etmenin maksadı bilen gelenler hakkı ayrı otuyorlar. Belki de bu içinde öldürülen ençeme biyuna adamların akvali yine de şonluk bilen yitmem giderdi. Yani Ukrayna'nın koşullarının bulon ehli teknikalarını hem şol sahanlı şol avtokrematoriyalarının eslisini uruşun başında yakıp taşlan sonlar bu haram arvaklar etçeğini eden sonlar yetişenlerini gömdüler. Yetişmediklerini olsa
Şoğulşunu atı öldürülen köçülün uğruna taşlak kayttılar. Şol sebeplem häzir hem bu işin içinde hem şoň töreklerini hem Ukraina'nın başka şehirlerini ençeme Yerevi bilen biwuna adamlaryň şol sanyny hem ýaňy dowlan çağalan cesetlerini tapyp otyrlar. Dünýäniň hemme medialary häzir şol gyrgynçylyklaryň üstüniň açylmasyny şaýatçylyk edip otyrlar. Onda şundan internetde häzir şolary ýaly ilginç videolar dolup ýatyr. Eger haýsyn şolary seretmäne çydap bilerini istsiňiz baş üstüne. Siz 1, 2, 3, 4 ýaşly ýeňseleriniň atylyp öldürilen çağalaňam cesetlerini görülersiňiz. Başga da ençeme zorlam soňra kelleler kesilen ýa-da tank bilen mınjylanan aýallaňam cesetlerini görülersiňiz. Garaz, sizin şol dowanyp ýören halkyňyzyň eden haram hem ilginç etdilikleriniň her türlü suwutnamalaryny tapyp bilersiňiz. YouTube'un duyurulary esasında men size bärde olar ýalwatdyr görkezip biljek däl. Onsuz zaman men süjetlerimin ýardymyň gowragy ençeme çäklenmeler bilen basyp ýatyr. Putin bu zatlara näçe fake yalan diýip gaýtalap ölsedi, emma ähli dünýä döwletleriň ekspertleri edil häzir Ukrainanyň topragyny ädimläp, şolar ýaly ençeme açylan hem açylmaga dowam edip duran jenaýatçylyklary şaýatdyr. Ýürüýte Gaga tribunaly üçin dokumentarny tasdiklanan suwutnamalary taýinlap otyrlar. Bu edek bu haram döwlet şol öz ençeme haraminen ilaty bilen hatta şolaryň satanyny ýalap beren başga da bir topar haram möjek alakalaryna çenli dünýäň jemgyýetiň gadawyndan sypyp bilmejegini gaty gowduşyp başlady. Şol sanyny hem şol rejimiň bir topar bihippe propagandaları düşünmediklerini bolsa indi Ukrainanyň öz harwlary tapyp omukly düşündirjek diýip otyrlar. Şolan arasında hem misal üçin şol buýşan töwerine hereket eden 64-nji Motostrelkow brigadasynyň eskerleri hem şol brigadaň komandiri bolan podpolkownik Azatbek Omurbekov ýaly ýene-de bir haram möjek alakasy. Inha şu insan 40 ýaşyna ýeten Özbegistanly Garagalpak inha da şoň eskerleri şulan her birisinin ady, familiýalary, ýaşaýan ýerleri hem maşgala aglalary bilen üstleri açyldy. Innem Ukrainanyň gürýän guruluklary şulan her birini tapyp aryny aljagyna kasam içdiler. Köpüsinem haram hileleri bilen bilejek. Elbette Orsiýadyň harwlary eden ýalňyşlyklaryny inni netije çykaryp başlapdyrlar. Şol sebeplem öz ellerine saklanyp oturulan şu ülke Mariupol'un köp raýonlarynyň içinde bularyny täze düzgünlerini giyirdiler. Misal üçin birden hem sebäpsiz şol şäheriň içinde hem eteklerini jaýlanan ençeme Ukraina raýatlarynyň jesetlerini ekshumasiýa bahanasy bilen ýene-de ýerden çykaryp maşinlary ýüklap aýagarlygyny Rossiýa tarap uğradyp otyrlar. Özlerim sinedim, öz eskerlerinin cesetlerini jaýlaýan diýen oklar. Zoreste şol galanjy avtokrematoriýalaryny ýakyp otyrlar. Siz düşünýäňizmi? Yaradanyň bize görkezýän misalyny. Başka millet üçün taýinlan şol avtokrematoriýalar hem şol plastik paketler edil häzir öz milletiniň raýatlaryny ýakyp otyr. Doýmaýsam men şolaň ýeke birini de ýüregim awan şol gören zatlamdan soň. Sebebi her bir uruşda sana nähili buyruk berilende de sen ilki bilen özüň adamçylygyny ýitirmän ýaşaman oňarmaly. Ukrainanyň ençeme raýatlaryny bolsa şeýle keyip bilen Putin öz eli bilen öldüren däldir. Dogry dälmi? Şonu eden eýsem Rossiýa müňlerçe raýatlary dälmi? Eýsem şolaň heleleri hem ene atalary dälmi? Öz çağalaryny ak pata berip başga milletleriň çağalaryny gyrana salmaga iýeren. Eýsem şol haramlyň heleleri dälmi? Öz älerini bulendir hem kir maşin zakaz edip oturan. Şu an Germaniýanyň razvedkasy hem Ukraina harwlary Ors eskerleriniň öz heleleri bilen telefon arkaly edýän gurulmalarını açyk internetde çykaryp otyrlar. Haýsyňyz Ors dilini düşünüp dinläp görseňiz sizin депесачyňyz düşür. Я приеду, заживем, мамулечка. У нас сковородки тут новые, вся херня новая. Ну, вези домой, поедешь. Нашли немецкую хату. Я ***ался тут золото нести. Какой мародер. Духи какие здесь нашел, вкусные. Все бери, что нужно. Вообще хату тут сожгем. Какой русский человек не сопрет ничего, ты чё? Софья поедет учиться, и ноутбук-то тоже нужен. Ходили маленько помародерничали. Надо, не маленько, а по полной. Прикинь, как они жили, да? И как мы живем.
Вот они за это и бьются, что им... Они говорят, мы нормально жили, это вы сюда пришли. Ну, набирай все, Андрей, что можешь, бери. Стреляй, во всех стреляй, всех убивай, сынок, только о себе думай. Какие мрази, сука, что просто вот это женское белье везде валялось. Я не понимаю, почему они забирали у этих женщин в деревнях нижнее белье. Ну вот трусы и лифчики. Ну вот у женщин практически в каждом селе одна и та же картина. Я не могу понять, не могу для себя этого объяснить, кому это все везлось. Hevur idili hele öz erne, öldürülen Ukraynalıların öyünün blender ya kır maşine kelp verdiğip talep eder mi? Ya başka esker öz heleyini ben çağanı zorlap öldürdüm diyenini, şol gancı olsa, kaytap onurup köprek öldürüver diyer mi? Seyredin ha, bu gedaylan uğurlap, öz öylerini uğradı oturun pasivkalarına, hatta geylen tırsıkları için uğurlap otururlar. Hatta küçük ketekleri için seyredin bu maskaraçlığı, ödem dine eskerler değil, hatta şolan geday derecesine yeten kamancirlerine çenni. Sıynedim öz gözümü bilen, şu özlerini beyik billet deyip yören bir topur binamıslan ahlak hem akıl derecesine. İnha şular mı sizin doğanlarınız? İnha şu mağlan buyruğu bilen mi siz akıl sıran olup öz halkınızın beynisini aylap, ayağallığını badak kakı otuyor musunuz? Ya biz bu zatları bilmerse ettiniz mi? Ya siz öz tupoy kelleğine dülen akıllı Türk bunları galanın değerli ettiniz mi? Önde ay düşünmeyeli hazır ehli dünya cemiyetleri ayağa alıp Ukrayna devletine elinden gelen konunun ediyotur. İnha şu videolar Belarusyan poştalarına yazıda alınıp internete çıkarılan. Ukrayna'dan gaydan Orsi'den harvaları öz öylerini uğurlavalan pasılkalarını hasırdap ayağallığından uğradı otururlar. Özüm şu olayan zatları eyyem ehli dünyanın cemiyetleri görüp yetişti. Ne olsa ehli dünya buları uğurlan hem zalimlan milleti deyip diye otururlar. Dünyanın köp güncüklerini Orsi'den pasastolarının kapısını cemiyet şular yani muzurları jiriçet tıvar edip getirip taşla oturuyor. Özlerini beyik deyip bağır oturan millet düşün. Bundan ötürü yine nehil maskaraçılık boluyorlar. Aslında da bunlara millet deyip bir bolur mu? Adamlar. Şulan haysi deşiğini beyikliği verin ya. Halayıklar. Hatta bası olan şehirlerini hem hususi caylarda bunlar iyi biçen oturlarını hem yatak caylarının içinden hem yatıp hem meydan edip harava döndürüp oturan olsalar bunlara nehili at takıp bolar adamlar. Seyredin size şunun güttünün ayağallığını oğuşa oturan Türklerin alakaları. Men size yüzlenyen Safar Muradovlar, Rahimovlar, Murad Gurbanovlar, Berdi Muhammedovlar, Khadirovlar ve beyleki bir topur binamız hem imansız deyyuslar. Sizin kime işlep oturanınızdan biz neyme havarsızdır edeceğiniz mi? Eğer sizin doğanlarınız şu olsa onunla sizin öz ahlak direceğiniz, hayıfta insan baskan çoğunla yerleşeyendir edeceğiniz. Sinedin halayıklar, yeni de vursaplar, kudret-i üçlüğün hikmetini, öz yurtlarını hiç zaten çekinmeyen halkını gırana salıp, dünkü baynap veren haramların sonu nerede oturdu? Siz intiham düşünmediniz mi? Ukrayna'nın toprağı edil hazır bir ullakan gazını ürülüp, şol gazının içinde olsa ehli post-sovet toprağına oturan orsun alakaları gaynap yanıp şol mukaddes toprağına inni çüyrep yatırlar. Bir ayımından önüm şulan haystıyri öz tupoy kellelerini bular yal son bolcağını fikredendireceğimiz. İnnem siz bizim Türkmen toprağımızda oturan bir topar imansız haramsız adalar. Özünüzü yine bir safar fikirlenip görün hani Huday var mı ya yok mu ka? Fikirlerin öz tupoy kellelerini bilen sizin pohlu ömrünüz nerede hem ne edip tamamlanacağı hakta. Siz özünüz havarlı mısınız? Bu iki dünyada kimin haçan hem ne edip adaletli cezasını çekeceği hakkında dine Allah yaradının özü bileyenler. O cezaman bizim her birimizin vereceğimize dine kuturan tentekler düşünmenliler. Ama aklı hem bilimi yetik insan katığı düşünüyor. Sen öz eden günahlarını değirken şu sana verilen durmuşun devamını yuup arastalanıp yetişten sen özünü de sen nesillerine de o has ardan hem yengil düşüyorlar. Bilen kâveriniz diyensinizden haul plana uğurlap, gülyalı yaşap, ömrünü keybedik geçirtti, hiç ilm cezasını görmettiyip, benim burada ol, şu fikir dedim, öne savaşsız insan, dine gözünü görünyen hem ilvilen illak göründatları baha kesip, anan bağını onaryandır.
şonu bilenem öz ahlak hem akıl derejesine göre netijesini çıkarıp bilýändir. Olan özü bilen belki de bulam doğru hakikattir sebebi her kimin akıl derecesi deň bolup bilmeýär. Emma yaradany yüreğini götürüp şoňa hakikatdan inanýan insanyň her birisi gaty o düşünýär. Sen o dünya baransaň, şol jazany has agyr hem älim ütünçe tölemeli boljagyny ýöne käbirsi iňir esasy zady unutýar. Bu dünýede senden soň galan ýakynlaň hem nesilläň sen her bir günäňi ýük edip sen bilen deňlikde bileje götürüp geçýäni. Ine şoňa akyllar çatanok. Şol sebäplen haram boly öz ömrüni ümzümjek tamamlap perzentlerinin arasından bu ýaty jahanyň jezasy sypyp gidýändir ise bu tentegiň jeza ýolunun diňe ölen soň başlap nähili ilhinç boljagyny bu boş kelle stomatolog şonu düşünür. Eýsem bizim ata-babalarymyz öňüm bolandan soňum bolsun diýip ençe mesapyr näme sebäpli gaýtalak gelýändir diýýäňiz. Şu sözleň hakiki many hakdy hasbiriňiz pikirlep gördüňiz. Eğer kim o dünyanın barlığı ya yokluğu hakta şüphelenýän bolsa ya asla da inanmayan olsa onu olardı yankı bilim hakta diýenmi gaýtalaýmasam sebäbi zehinli hem bilimli insan üçin o dünyanın barlygy hakda hiç şeýle kirjimlenmesi ýokdur. Sebäbi o dünýäni görüp gaýdalynan suwutnamalary bir ýem ençeme kitaplarda aýdylyp geçildi. Hem mejikler hem alimler agy bilen tasdiklandy. Ýöne oň üçinem ýankı diýişmeli ýene-de akıl, ahlak hem bilim derejeňiz ýetip bolmaly. Şol sebäplen sen özüňi näçe akylly ýa-da kirdirirsen ýöne adamçylyk, ahlak hem ruhy araçylaryndan geçirilen her birisini dowdakda aýratynja gaýnap duran gadan taýyndyrandy. Bu misaly biz edil şunki Ukrainada bolýan zatlyň sülen görýäs. Men şu size bir sorum var. Ata watan diýäs, ýa ene toprak diýäs. Şol toprakda ýaşap oturan ýerleşleňiz. Türkmen adyny götürýän halkyňyz siz üçin näme anladýar? Şol halkyňyz häzir nähili ejiden bolsa, nadanam bolsa, gorkowan bolsa, pulaga getirni sizi bir köpüge satyp bilýänem bolsa, siz üçin şol ýaly halkyňyz näme anladýar? Şu soraga ýüregiňizden gelýän jogaby haýsyňyz berbiljek. Köpüňiziň jogabyna men 10 milyon sebäbi berdi. Köplençi eşitip oturýan ýöne şu sebäpli onu ikinji soragymda jogabyňyzy berip biljekmi? Eger siziň öz maşgalaňyzda birden kellesi maýyp ýa sütüni egri bir çaga emele gelse, ýa Hudaý tarapyn size şolar ýaly syny iýerilse, siz şol çaga bilen näme dersiňiz? Şolar ýaly çagaňyzda siz mähriňizi, wagtyňyzy, baýlygyňyzy sarp etmäge taýynmysyňyz? Ya özüňizi kösemen gönümel dälhana ya başga bir ömürlük bolan hastahana berermisiniz? Ya diýiligine gömäjekmi şu çagany, siz? Ya da jan edip bar galanan baýlygyňyzy şu keselden diýmek üçin sowarsaňyzmy? Öz duýgularmy beýan etsem, men üçin, men halkym bir ullokan tohum maşgalasy bolup görünýär. Belki ya Amerika garnaşlary bilen, has ýakyn maşgalam bilen men sevgili hem mertebeli prezidentler bilen sizin her biriňiziň öz çağlaňyzy, öz garnaşyňyzy ýa maşgalaňyzy her bir eliňiz galarmy? Ýa hasbeterem ýamanlyk isläp şolary öldürmäge siz taýynmy? Bir ýekiji min pikirlenip görüň gözüňizi ýumup, eger haýsyňyz şu zatlara taýyn bolsaň, onda men bu sehwetim siz üçin näl sebäbi siz ýalaklary bilen dutar ulaşmaly. Eger dutaram kömek etmese, onda diňe jellat galanňyzdan bolsa sorasyň gelýär. Onda siz näme wyjdanyňyz bilen şu awçylykları gollap bilýäňiz? Öz maşgalaňyza garşy edilip oturan genotsid hem zulmlary nüýregiňiz bilen gollap bilýäňiz. Gözüňizi innur açma, halaýaklar. Sizin çağalaňyzy, sizin gözüňiziň alyny kösep, çürkäp, ýok edip oturanlaryny göreň ýokmy? Biziň hasabymyz dünýä boýunça 8-12 milyondan kän çykmýar. Ýurt dışında 3 milyona da yetmejek hak. Ýöne şuňarak döwürjilerimizde bizim her haýsyýymyz nähili gapdaldan bolsa da emma bir-birimizi hukman garnaş bolup çykýasa, onda siz ne ýüregiňiz bilen, ne kelläňiz bilen öz maşgala agalaryňyzy şeýdip çürkäp zalimlik görkezip bilýäňiz.
Siz öz gurunan jaýyňyzda neyroňyz bilen, ne kelläňiz bilen arasy jaýyň içine girip sıçylýaňyz, he? Siz düşüneňiz akmy şu wagt siz edil şöne de otyrdyňyz. Birazcık kelläňiz aýlan. Men wara bu dünýede ýekardyň maly. Olam öz gudratly hem mukaddes toplamyzda hakykatdan hem ihlasly, zehinli, bilimli, akylly hem imanly nesillerimiziň önüp ösüşine ýardam bermek. Şonu öz gözüm bilen görmek. Serediňe özüňiz bizim milletimiziň nähili owdan hem akylly çağalarymyzyň badygyny, ýüzeli şu ajaýyp çağalarymyzyň ýeke bolanyk galy edil bul bolup ömrüni geçirmek bolýarmyka? Siz şonu isleýäňizmi? Halaýyklar. Serediňe şu erkin hem adaletli ýurtlarda ýaşap bilen zehinli çağalara. Serediň şulan bagtly hem owdan ýüzlerini näme sebäpli bizim her birimiz özümüzi beýik adamlaryň hem tarihde galan gahrymanyň nesillerde ýyp oturan milletimiziň çağalarymyza inha şeýdip, begenip hem şadyan ýaşamaga mümkinçilik döretmäge gaýratymyz çatan o. Şu soragyda jogabyny tapmagy wagty geldimkä diýär. He? Türkmenler. Aman sağ otur. Türkmen milletinin halal hem edilmen çağalary. Allah'ımızın her birimize yardım olsun. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December. When somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything will be alright. Go raise your voice and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause it's dreams bring back all the memories of everything we've been through. Close to the ones here today. Close to the ones that we lost on the way. Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back you. There's a time that I remember when I never felt so lost. When I felt that all the hatred was too powerful to stop. Now my heart feels like an ember and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for ya, let you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Hey, hey. But everything gon' be alright. Go and raise your voice and say, hey. Here's to the ones that we got.